Şul aktör tanıyan mı? Ustad aktör hem kino rejissör Oral Oral. Öğle yemeğine davet ediyorum. Onun 1961 yılda Balkan vilayetinin Qarraqalada dünyaya geldi. Onuncu hem ustad kino rejissör Murat Oralov. O vardı men soňsuz aýdyp geçerim. Umuman aydanynda ýa-ni aýdary Sovet Soýuzynyň wagty oğullarda köplenç jaý edilenni hökman kino görkezilýärdi. Menim kiçikkem bir ujun görüp galypdym. Ana aýdaly şol wagt bularyň kakam Akmemlet baba şo oğulda kino görkezýänçi bolýar. Ýani kinoçy diýip adalan kinoçy bolan zählet çeken. Sonra Oral evde Murat Oral ikinci doğum bolup kakatına kino görkezmäge kömek edýän ekenler. Bular kiçiliginden kino sanatına aşyk bolan ustad kino rejissörler diýip aýtsalam bolýar. Bu ikinci doğum oğullarına görkezýän, ýani şol wagt ýadyma düşýär, lenteler geçirip Town stenasyna, ýani şoňa bakdyryp kino görkezýärler. Şoňa aýdyşyklaryň aşagyna aýaklar ýetmän kerpiç goýup üstüne kiçik kino görkezýän aparady işledýän ekenler. Kakafol da bulary poýsanýan eken, goýan ekenler. Bul elbetde Oralowyň süýji ýatlamalaryndan biri. Oral Taşkent şäheriniň Astrovsky teatr institutynyň teatr we kino aktyor ugry oýunçy okuýar. Ol 1978-1980-nji ýyllarda Moskwada rejissör ugrundan hem tapa alýar. Elbetde onu şondan soňra ýaş tomoşaçylar teatrynda aktyor bolup işleýär we ustad kino rejissörler Hojaoğlu Narliýewiň kömegi bilen kino sanatyna golaýlaşýarlar. Onu düşün muskal çağlarının katabi, dekerleren söýgü ýaly kinolary tomoşaçylaryň tarapyndan uly söýwe manasip bolýar. Her bir kinoda Oral diňe baş kesipler ýerine ýetirýär. Ýöne onu kino rejissör bolmagy, ustad kino rejissör halifasy. Öňe aýdyp geçipdim. Şukurbagşy, Ölüm ýokdur diýipler. Bibar, Sultan Bibar ýaly ady belli kinolaryň rejissöri Bulat Mansur kino ogrudan tälim berýär. Oň halifasy Bulat Mansurovdan ýatdan çykarmaly. Oralov ýaş döwri türkmen tomoşaçylary türkmenleriň Gavinda diýerler. Gavinda kipka. Ol şol döwürler ýa-ni hem bir näçe hindi kinolaryna baş roller ýerine ýetirýän hindi kino ýyllaryny ýatdan çykarmaly. Halifalardan nufgalan ustad aktör hem kino rejissör Murat Oralov ýani jigit bilen bilelikde ýylanly ady. Şeýle de öňrüm ýaly ajaýyp kinolary bilen bular edil öz döwürlerine öz ýaşlyk wagtlary, ýaş wagtlary tomoşaçylaryň feýudyny galanan aktyor bolup olara türkmen kino ýyllary hem diýipdirler. Şol düşür kinolary uly meşhurlyga eýe bolýar we ondan soňra bular aýry bolup bir-birinden aýry kino düşürmäge dowam edýärler. Oralowyň araçlyk ýyllarynda düşüren ajaýyp taryh kinolar häzir hem teleýanlarymyzda ýygyrly, dowamly tomoşaçylara görkezipdi. Esasat ýatdan çykypdyr. Hemmämiz bilýär, Şaýly gelin adly komediýasyny gözüňe tutsak, elbette eýen tananmagy mümkin. Şol Şaýly gelin filmini ýekiji ýerinde öz gulluk döwrüne ýatlap akordeonda aýdym aýtjan ýere madem nähwanlar. Oralowyň beýlek aktyorlardan öz diňdoşlaryndan tapawutlanmagyny, onuň gitara falgyny, akordeonny aýdym aýdyp bilmegi, hemde sportyň suwuşgornuşlary bilen meşgullanmagy. Ondaşyndan bolsa Oralov şeýle bir özüniň ajaýyp söz bilen edil şol wagt öz diňdoşlary bolan Nur Hudaýguliýew, Dowlet Hanmamedow, Anna Melaýew, Ewel Şarliýew, Murat Oralov öňesi. Bu ýene bir näçe ustad aktyorlar arasyndan taýlanyp bilipdir. Şol döwür edil şol wagtlar ýa adalan aktyorlaryň bir-birinden tapawutly ustadlyklardan ýatdan çykarmaly. Oralowyň Muskal adly filminde
daşary wagtlarda düşürlen ýerler hem ma daşary aktyorlary, aktrisalar birlikde oynan ýerler hem ba. Oram özüňiz YouTube'dan görüp bilersiň. Şol ýerde daşary aktyorlar arasynda orasyň aýratyn onuň bagdalan bilip bilýär. We onuň gatnaşan daşary kinolaryň köpsünde kizik rollar, ýani epizod rollary, köpçülik rollaryna hem gatnaşypdyr. Näme üçin gatnaşdyň diýip soraýan menden diýipdi bir gede. Men onu soramda, o näme üçin gatnaşdyň? Eger şol köpçüliklerin berilýän keşptana gerekmi diýende, ýok, men o taýda köpçülik ötelenýän pulum hantamas edildim diýär. Men o taýda köpçülik rolum hantamas edildim. Men kino oýnaýardym diýip, size maslahat berýän diýärdi. Dogrusyny aýtsam, Halipa bilen Oraz bilen men bir näçe kinolarda hem işleşip bildim. Ýani onu söýlen kinolar we Qur'andy Eriýew Paýgamberiň ömrü ýaly kinolaryna hakkyçylar barada düşürülen kinolaryna men hem kömekçisi boldum, hem keşip etdim. Bu da maňa professionalizmde uly iter boldy. Ýani uly işler başyna barmagy uly mümkinçilik bolupdy. Paýgamberiň ömrü adly film düşürýän wagty biz Taşova welaýatynyň 360 öwliýasynyň togragyny düşürip ýörkä. Şo ýerde men Oraz ýatdypdym. Oraz şu Oraz aý baş dowam edip dur. Belki Oraz aýynda 2 ol goşup sadaka dersiýerde ýok edipmi diýip belnäki ýan tapçyň berdiň. Şundan näçe manat gerek bolsa alla bir goýun soýsuna edip onuň kanany görberdi. Ene görýärmi? Şeýit bilen kinorežissorlar häzir hemde öňün ala bolupdy. Men diňe o kinorežissor diýip, gowy adam diýip men size aýdasyň berýär. Ondan daşary hemme bilýär, Türkmenistan halk artisti Nur Hudaý Guliýewiň Akbarym atly aýdymma. Yaşlarım ne ada falfan var ölüm şiirler ana şol aýdymyň 50-nji klibini taýýarlar, düşüren olum Orasdyň ýatdan çykarmaly. Sebebi şol wagtlar beýle klip alyp bilýänim ýok. Şeýle gynap Dostat Halipamy 2021-nji ýylyň 19 sentýabrynda aradan çykdy. Sağ olun.